Hormatly prezidentimiň parasatly başdanlygyna Türkmenistan diýarymyzda durmuşy ornaşdyrylýan giň meşgul özgörtmeler, sebäpde dünýä ähmetli öňe sürülýän beýik başlangyçlar, täze many mazmun bilen baýlaşdyrylýan milli gymmatlyklar hakynda habarlar dünýäniň maglumatlar ulgamyna özüniň münasip orun tapýar. Bede wada bilen okuny öňe barýan bir kara döwletimizde ýaş etilläriň bagtyar hemde awadan durmuşda ýaşamak üçin şeýle-de ýaşlaryň halkara ünlülerine laýyk gelýän döwraba bilim almagy, saýlap bolan hünärler boýunça bilimlerini artdyrmagy, ilmi we dörejilik işlerini höwetlendirilmegi, dünýä garaşlarynyň giňelmegi, beden terbiýe we sport bilen meşgul bolmaklary üçin hemme tarapdan gollap berilýär. Arkada gahryman serdarymyň men watan we halk diýen mukaddes sözlerini ýurdumyň ýaşlarynyň durmuş şygaryna öwriljekdigine, olaryň ata-ene we il-ýurt öňündäki mukaddes borjyny berja edip, münasip adamlar bolup ýetişekdiklerine, ata-watamyň güllä besme uğruna jan ayaman zähmet çekjekdiklerine pogtonan ýan-ýan parasatly sözlerinden talip ýaşlary bardy diýen biýmeşür anadalaryndan gymmatly maslahatlaryny ugralyp, şeýle-de talip ýaşlaryň derejilik zekini okyp başlandyklaryny ýüze çykarmak maksady bilen geçirilen bu ideolojilik bäsesiniň jemleşip tapgyryna, ýurdumyň ýokary okul mekdeplerine desapy tapgyrlarda öňe saýlanmagy başaran talip ýigitleriň 26-sy gatnaşdylar. Bäsesiň düzgün namasyna laýyklykda talip ýigitler barynjy şertde özüniň saýlap bilen hünäriniň jemgyýetdäki ornuny aýdymsaz, şowkuny tanslar, çeper okuýuşlar bilen talipladylar. Mälim oşýaly hünär ýaşlaryň ýüzüniň tuwagy, ad awraýly çeşmet hasaplanýar. Muňa oňa düşünýän gorsagy hyjywly ýigitler we gyýlar ýurdumyda döredilen oňy mümkinçiliklerden peýdalanyp, bilimlere ýokary teşnelik bilen çemeleşýärler. Öňde barjy maglumatlarym, tehnologiýalarym urj edip öwrenýärler. Çykyşlaryň çäklerini talip ýaşlar öz hünärine bolan bu ýysanjyny ýürüte taýýarlanan video şekiller arkaly wasp etdiler. Bäsesiň ikinji şertinde talip ýigitler halkara parahatçylyk we anaşmak gelebilen baglanşyky özleriniň sunwata, dörejilige bolan okuýuny görkezip, türkmen ýigidine mahsus bolan edermenligi, mertligi, adyllygy, halallygy, ıgrarlygy, şirin aýdymlar, şeper goşgular, şuň mazmuny monologlar we sahna parçalary bilen beýan etdiler. Ahyrky üçünji şertde talipler şorta sözleri we degişme sahnalary ustatlyk bilen ýerine ýetirdiler. Gerçek ýigitleriň şowkunyň çykyşlaryna baha beren Eminler Topary ýurdumyň medeniýet we sungat ustatlarynyň düzüldi. Eminlerin çıkaran sözgüdüne laýyklykda bir kara döwletiň täze ýamynyň bagtyar gerçekleri atly dörejilik bäsesine baş baýragy Magtymyň adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň talebi, şeýle-de birinji orna Türkmen Owa Hojulyk Uniwersitetiniň talebi münasip bolmagy başardylar. Şeýle-de bäses gatnaşan beýleki talip ýigitleriň bir näçesi degişlikde beýleki baýrakly ornlary eýlediler. Eminler Topary dörejilik bäsesine gatnaşan käbir talip gerçek ýigitlerem olaryň aýratyn tapatlanan okyp başlandyklaryna görä edermen ýigit, türgün ýigit, ugur tapyjy ýigit, ustad sadanly ýigit, alhamly ýigit, owarly ýigit hemde şahannat ýigit diýen ugurlar boýunça syýlagyladylar. Ýeňji bolandary oňa işen gatnaşan talip gerçek ýigitleri Magtymyň adynaky ýaşlar goramasynyň merkeze giňişiniň hemde bilim ministrläriniň adyndan hormatlatlary we ýadygarlyk sowgatlary dawaral ýagdaýda goşurly. Dörejilik bäsesiniň ahyryna gatnaşanlar ýaşlaryň hemme taraplaryň bilim terbiýeli bolmagy, halkymyň bagtyar durmuşynyň pogtolanmagy we ösüp gelýän ýaş etilleriň okyp başlandyklaryny açyp görkezmekler ugruny edilýän aradalar üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamyda hemde hormatly prezidentimiz Arkada Gahryman serdarymyda alkyş we hoşallyk sözlerini beýan etdiler.